Türkmenistanda dolandırıcı çak özörtmelerinin geçiriljekde ıglan edileninden soň döwlet kärhanalarynyň ensemesinde eýýäm iş orunlarynyň köpçüliklen kemeldiljekdigi barada duýduruşlar berilýär. Lebap vilayatynyň Farap etrawynyň ýatyrlyp, onuň ýerleriniň çärjew etrawynyň düzümine goşulýandygy yglan edileninden soň Farap häkimliginiň işgärlerine 2023-nji ýylyň 1-nji ýanwaryndan işlerinden boşadylmagynyň mümkindigi barada duýduruş berildi. Diýip Faraply resmiýetleriň biri 21-nji noýabrda gurrun berdi. Howpsuzlyk aladalar sebäpli anonimlik şertinde gurulasan söhbetdeşimiz ýol başçylaryň entek bu kararyň dolu anyk däldigini, emma islendik ýagdaýy taýýar bolmalydygyny aýdandyklaryny bellidi. Sebitdäki habarçylarymyz we çeşmelerimiz şular ýaly ýygnaklaryň beýleki döwlet idaralarynda hem geçirilendigini, sol bir wagtda agyr ykdysady çökgündiň arasynda wezipelerinden boşadyljaklaryň täze iş ýerleri bilen üpçün edilmejektigi barada hem duýdurulandygyny aýdýarlar. Göz öňünde tutulýan mümkin stat kemeltmeleri, büdjetçileriň soňky ykbaly barada tebitleriň degişli häkimliklerinden şeýle-de zähmet we ilaty durmuş taýdan goramak ministrliginden maglumat almak başartmaýar.